Salam watandaşlar. Türkmen halkym başymyz sag bolsun. Biz bäş welaýat bäş dogan. Lebabyň eger o doganlaryň biriniň jany agyran wagtynda beýleki dogan garap oturyp bilmez hiç haçan. Onuňam jany agraýandyr. Ynha düýnden bäri Saat on ýedi 51-den soň internet ýapyldy. O saatlarda şo öýünde bolan adamlar o saatdan soň köp adam öýünde bolýar. O patlama näme üçin boldy? Nähili boldy? Kim berjek munuň jogabyny? Ýazyň aýy, gyşyň aýy däl. O howalar yssy, güne kölgede 47 gradus yssyjagy görkezip otyr şu mahal. Ýöne biziň o dogal gaz geçirilen öýleriň aşagyndaky turbalarymyz, elektrik kablolar bu yssyjaklara çydap bilýärmi? Biri gidip spesialno şu bir zat şu kablony ýa-da şu dogal gazyň turbasyny ýaran ýarmadygy belli. Hany biziň döwletimiz? Hany biziň halkymyzy pikir eden adamlar? Bu halkymyz häzir ine wideolary gördük. Halklar her kim her ýerden böküşýär. O ýerde 38 öli diýýär. Huda bilsin näçe öli, bellisi ýok-a. O prosta srednim aýdylan zadam bolmagy mümkin. Olaryň köpüsem çagadyr. Çagalar öýde. Interneti näme üçin kapatýaňyz? Näme üçin interneti açaňyzok? Internetiň puly tölenýär. Bu dünýäň puluny alýaňyz. Her sapar şeýdýäňiz. Geçen sapar şu nämeden wagtynda, kasyrga bolan wagtyndam şeýtdiňiz. Näçe gün paçti bir aýa ýakyn wagt interneti açaňyzok. Näme daşary ýurtda häzir Türkmenistanyň içinden kän halk bar. Olar çagalaryndan habar almaga, öýünden habar almaga haky ýokmy? Açyň interneti. Açyň interneti. Soňam o häkim sumak Aşgabatdan getirilip goýlan. Oturtma goýlan. Pul berip gelen. Sen halk barada pikir etmeli. Sen halkyň öňünde häzir gürrüň bermeli. Rapor bermeli. Sen halkyň arkasyndan pul alýaň. Halka aýtmaly, düşündirmeli. Şo ajysy bolan halkyň ýanynda durmaly. Ýöne siz gaçýaňyz. Sebäp götüňizde bokuňyz bar siziň. Haramzadalar. Siziň az wagtyňyz galdy. Ýöne azajyk bolsadam merhemede geliň. O gynalýan maşgalanyň ýanynda duruň. Olara indi olar jaýsyz galdy, suwsuz galdy, nansyz galdy. Kim olara aglan wagtynda bile aglajak? Siz häzir şu gije gündizde şo halkyň ýanynda durmaň, soň siz bir garaň, täze Türkmenistan bolan wagtynda siziň günüňize kim aglar? Eziz halkym, yzyňyzdan näme habar alyp bilýän bolsaňyz paýlaşyň, sizden haýyş. Bizä alyp bilemizok yzymyzdakylardan habar. Gagarin mikroraýon uzakda däl, Lebabyň içinde lýuboý mikroraýona ýakyndyr. Şo üç punkt tarapdakylar eger bir zat bilýän bolsa hiç bolmasa sms bilen goýberiň.